Ine kitaplarymyzyň aýdýan zady, Fela tahillu heýwanatul bahr illa enwa'us semek. Suwda ýaşaýan, derýada ýaşaýan jalylaryň hemmesi haram. Fakat balyklaň nowy halal. Şo suwda bolan gurbaka bolsun, eşegaňňyrdy bolsun, aýry ýylan bolsun, aýry jüri bir zatlar bolsun, hemmejigi haram. Fakat balygyň nawlary halal. Balyk diýenler tüýsli-tüýsli balyklar bar. Ine doky diýilýän balyk bar, bekre diýilýär, tirana diýilýär, gawuş diýilýär. Ak balyk diýilýär, kefir diýilýär, çapak diýilýär, gara balyk diýilýär, takgaz diýilýär, ýa kefir çekge diýilýär, sile diýilýär, ýaýyn diýilýär, ürgenç diýilýär, düwlen diýilýär, gerdençi diýilýär, şabalyk diýilýär, çontal diýilýär. El-jirris diýende bir balyk bolmaly. O, araplar oňa jirris diýýär, türki sazan balygy diýýär. O bir tegelek bolmaly. Tegelek, göýä bir galkan ýaly, semedi eswed, mudawwaryn ketters diýipdir. Şo balyk-da halal diýýär şeriat. Ine, ýylan balygy diýýär, farslar marmahi diýýär. O-da halal. Gubar diýýär. Bir-de indi balykdan bir now lakga diýilýär. Çüýçapak diýilýär. Ynha, şularyň hemmejigi halal bolýar Kuranyň ýedilenji surasynyň 157-nji aýaty bilen, Ve yuhillu lehum et-tayyibat. Taýýybatny Hudaý halal etdi. Bes şular hemmejigi halal, şuny ha musurman awlasyn, ha kafir awlasyn, nä porumtda tutsun, öldürip tutsun, diri tutsun, her ýagdaýy bilen tutsun, balykda şi sanan balyklamyzyň nowy hemmejigi halal. Ondan soňra heýwanlardan tahille hazihi tuýur, uçýan guşlardan serçäniň her nowglary, torgaýyň her nowglary, ördegiň her nowgy, baragyň her nowgy, gazyň her nowgy, her hillisi, kepleriň her hillisi, Guwlaryň her hillisi, turaçlar, durnalaryň her nowgy, gyrgagülleriň her hillisi, käkiligiň her nowgy, pagtalaryň her nowgy, pagta diýende bir guş bar, parsylar kuku diýýär oňa. Türki ökük diýip aýdýarmyş. Hut-hut, bulaň her nowgy, tawus diýen guş, gumrylaryň her nowgy, gumry diýende bir Guş bar, ine hötjet, tawus, gumry, bular Magtymgulla-da gelýär. Gumrylar awaz bilen, tawus işi näz bilen diýip Magtymgulla gepleýär, adyny tutýar. Ondan soňra garlaňňajyň her nowgy, farsy dilinde perestu diýilýär. Araplar oňa hattaf diýýär. Şo-da halal. Ondan soňra warwar diýen guş. Farsy oňa kaskine diýýär. Hata diýen guş. Farsy oňa senkhar diýýär. Sewdani diýen guş. Türki oňa ýöndeguşy diýýär. Farsy darnemek diýýär. Ondan soň kerewan diýýär araplar bir guş bar. Muň türkmençesini bilmeýäs. Ondan soňra bildirçin diýýär. Arap dilinde oňa selwa diýilýär. Türkli, türkiler oňa ýelboguşy diýýär. Ondan soň tuty diýen guş. Ondan soňra gupbar diýen guş. Gupbar diýen farsy çekawuk diýýär. Türkiler çekik diýýär. Bulbul diýen guş. Farsylar oňa hezardastan diýýär. Yndalyp-da diýip aýdylýar. Çyrlak diýen guş. Zag. Indi araplar oňa guraby-zerg diýýär. Ine, Magtymguly şu dört guşuň adyny tutup aýdýar, Çekik aýdar bulbul men, çyrlak özüni zag saýar. Şu guş, ondan soňra kurki diýen guş, ýagny farslar küleň diýen bolmaly. Musijiýe diýen bir guş bar, ol pagta meňzeş bolmaly. Zurzur diýen guş, oňa farsylar sary diýýär. Ondan soňra. Bir mähelli towuk, bugalam, alehekek, düýeguşy, dupsi diýen guş, o-da kepderiň bir hilisi bolmaly. Arap dilinde lak-lak diýen guş. Parslar oňa leklek diýýär. Türkmenler hajyleýlek diýýär. Hubara diýen guş. Oňa farsy hubere diýýär. Ýa kebikde diýip aýdýan bolmaly. Bir guş bar, hajyl diýýär, farsy kebik diýýär. Ondan soň furfur diýen guş. Farsylar teýhu diýýär. Bejag diýen bir guş bar arap dilinde, oňa farslar mahihar diýýär. Ondan soň tap-tap diýen guş. Farslar oňa murgy kelanguş diýýär. Ine, şularyň hemmejigi halal guşlar şular. We yuhillu lehum et-taýýibat diýen aýat bilen şu sanan guşlarymyzyň barsy halal bolýar. Indi haram bolan heýwanlar bar. Tahrume hazihi tuýur, guşlardan haram bolan guşlar kerkes diýýär. Farsylar oňa laşhur diýýär. Türki garaguş diýip at berýärler. Ondan soňra ugap diýen guş. Türki oňa towşançyl guşy diýýär. Oň her nowy bolmaly, hemmesi haram. Şahin diýen guş farsy ala diýen bolmaly. Laçyn diýen guş, Şahin şikari diýe, Sakar diýen guş, parslar oňa çerag diýe. Gudaf diýen guş, farsylar kelag diýe. Türki oňa kozgun diýip aýdypdyr, Istanbul türkisi. Gurabyl ebkag diýen guş. Oňa türki alagakgarga diýýär. Ine, ugaby porpa, ugaby şahi, ugaby deşti, ugaby talaby, ugaby marhur, ugaby jeňňeli, şu guşlaň hemmejigi haram, çaý, algyr, garrygajar, şular haram bolan guşlar şular. Ondan soňra şuň kanuny şü, Fela ýahullu zu mahlebin zu mihlabin ýesidu bi mihlabih. Ýagny her bir çaňňaly dyrnakly guş bar, aw awlanda şo dyrnagy bilen awlaýan bolsa, adyna her näme dakylsyn, şol guşlar haram. Ondan soňra haşeratlar, we tahrumul haşerat kulluha illel jan. Haşerat diýe ýeriň ýüzünde gymyldap ýörüýän heýwanlaň barysy haram. Fa're, syçan. Wezaga, çelpasa diýerler, paşlak. Kunfuz diýe, goýun kirpi. Haýýat, ýylan. Zifdag, gurbaka. Zembur, ary. Kamylýa, şepeş, bit. Ondan soňra zubab, siňek, bauz, çybyn, gurat, gäne, araplar akrap diýe içýan, bergus, büre. Ondan soňra ýerbug diýe muşy sähraýy diýip aýdylýar, ýalman, zap, susmar. Zemzen diýip aýdylýar. Semmur, Uşthar diýilýär bir janawar. Ibni Irs, oňa farsylar Rasu diýýär. Ine, şu heýwanlar, şuňa meňzeş heýwanlaryň barysy haram. Ýerde ýörýän haşerat, çekirtgeden beýlesi, fakat çekirtge halal. Ondan beýlesi hemmesi haram. Ine biziň kitaplarymyzyň aýdan gepi şü, Inne tebiate hazel eşýa mezmumetun şer'an. Şulaň tebiaty, şeriat olary haram edýär. Teleke zatlary iýýär, teleke zat çok iýýär, dopulýar. Feýuhşa en ýutewellede min lahmiha şeý'un min tebagaha feýahrumu ikraman li beni Adem. Ine, şulaň tebiatynda bir telekelik bar. Şol etini bir adam iýse, şoň tebiatyndan şu adama huý alyp, bet tebiat bolmagy mümkin. Onuň üçin Allah tebarek we taala bi hiweler haram etdi, adam ogluny synap, teleke erbet gylyklar bolmasyn, şo teleke zatlaryň tebiaty şu adamda tapylmasyn diýip. Ine Allah tebarek we taala tahillu hazihil haywanat. Heýwanlardan bize halal eden zatlary ine goýun halal ernowgy, geçi ernowgy halal, sygyr hernowgy halal, gämiş hernowgy, düýäň hernowgy bize halal. Ine wahşy heýwanlardan keýik her nowgy bolsun bize halal. Sugun her nowgy dere sygyr diýerler, dag sygry. Ine aýrak, dag geçisi halal. Ymga, gulan, towşan, şewke. Ine gulan diýeni düz eşegi. Ve yuhillu lehum et-tayyibat diýen Allah Tealanyň aýady bilen şu heýwanlar bize halal boldy. We tahrume hazihil heýwanat. Heýwanatlardan ne ähliden, wahşydan haram bolan heýwanlar bar. Ine eşeň eti haram, gatyr haram, tazy, tula, it, pişik, bi heýwanlar eti haram. Wahşylardan doňňuz, möjek, şagal, aýy, meýmun, gaplaň, ýolbars, tilki, göýük, Okly kirpi, ýaban pişik, senjap diýýär. Türki oňa teýun diýip at berýän, pil, syrtlan, araplar waşak diýip bir heýwan aýdypdyrlar, farsy oňa rudek diýen. Şu heýwanlar hemmejigi haram. Ynha, Ve yuharrimu aleyhimul habais diýen aýat bilen bu heýwanlar haram boldy. Ondan soňra birniçe heýwanlar bar, ulamalar onda ihtilaf tapdylar. Bazylar halal diýdiler, bazylar haram diýdiler. Ol ihtilafly heýwanlary biz aýdyp beraýyn. Baýguş, bum diýip at berýärler. Halal diýen-de bar, haram diýen-de bar. Ýerganat, körsyçan, araby wat-wat diýýär. Şoňa halal diýen-de bar, haram diýen-de bar. Bahaýymlardan, dördaýakly mallardan at, bagzylar atyň eti mekruh diýipdirler, bagzylar diýýän ýok, halal. Baýtal, hem şu şeýle bagzylar mekruh, bagzylar işgäli ýok diýipdirler. Zerrafa diýen heýwan. Indi özüňiz filmlerde zatlarda görýänsiňiz, düýä meňzeş gaty uzyn zat. Farsylar oňa şutur gawpeleň diýip at berýärler. Şoň üstünde ihtilaf bar. Bagzylar halal diýipdirler, bagzylar haram diýipdirler ihtilafly. Haşeratlardan-da sakankur diýýär. Ol susmara meňzeş bir janawar bolmaly. We sakankur la ýewi illa bil kurbi minel ma ew fih. Sakankur diýen bir janawar bolmaly bir haşerat. Ol Mydam suwda ýa suwuň ýakynjagynda bolýan, şuň üstünde-de ihtilaf bar.